Men öňüňize şuňaly pikir oklayan, siz özüňiz pikirlenin. Yine bu gece gündüzde habarınız var. Alişer Sahatov, Abdullah Orosov deportasyonly sentrda. Deportasyonly sentrda. Şolar bilen bir şäherde ýaşaýan, şonu mundan bir 1,5-2 aý öň Bayram Allalyýew aldylar. Olam şo şäherde. Aldylar, soň onu goýberdiler. Häzirki wagtda Alişer Sahatov bilen Abdullah Orosov deportasyonly sentrda. Ýöne şo şäherdäki DWT aktivistine degen aklar. Degen aklar. Случайностьmy, совпадениýemy, göze ilmedimi, başga sebäpmi? Muny siz pikirlenin. Ýanky pikirim üstüne ýene bir goşjak pikirim. Если ДВТ кого-то захочет депортировать, это сделает быстро и красиво diýen sözleriň awtory hem Murat Gurbanowdyr. Men bu sözleri nämçin aýdyp oturdım. Alişer Sahatov çekinmezden bir näçe ýazak aýtdy. Howa diýdi, Murat Gurbanowyň ýalňyşy bar diýdi. Farhady dünýä turuna gezdirdi diýdi, dünýä syýahat etdirdi. Şweýçada, ýa Amerikadan çykmaly, ýa Kanada barmaly, ýene näme etmeli diýip dünýäni gezdirdi diýip bir näçe ýazak aýtdy. Soňky wagtlarda Abdullah Orosov DWT-dan aýrylyp Alişer bilen birlikde video zat edip başlady. Gelip, prosta özüňiz pikirlenip görüň watandaşlar. Pikirlenip görüň. Gelip, DWT aktivistine Sinopdaka degen aklar. Beýlekler alınýar. Sebäp näme bolup bilerge? Pikirlenip görüň.